Owganistanyň demir gadagynda Amy derýanyň kenaryndaky suwa bol ýerleriň goloýunda başy seçilenip duran süwselikleriň uly meýdanlaryna duş gelse bolýar. Ýurdun Balx, Jowuzjan we Gunduz vilayetlerinde aglaba bolup ýaşaýan etnik türkmenler bu däneli üsümlikleri ýetişdirip, olardan süwseleri ýasap, gün güzeranyny aýlaýarlar. Sewitdäki türkmenler yerli ilatyň arasynda uly islege eýe bolan bu süwseleri ýasamakdan başga eklenç çeşmeleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Lendi hasylygymy sylmana bir ýorda usatýar. Şundan başga ismi ýok ýasyl. Türkmen süwselikleri diýen at bilen hem meşhur bu süwseler diňe bir türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan regionlary bilen çäklenmän eýti tutuş Owganistana ýaradylýandygy hem nykdalýar. Derine proje ek olsun yani düzeltiyoruz. Afganistan nämel gidiyor bunun hemmeyle yayılıyor. Süwseler taýýar edilenden soň olar türli regionlardan Mazar-ı Şerif şäheriniň bazaryna getirilip, ol ýerden hem köp mukdarda satylyp ýurdun beýlik tewitlerine äkidilýär. Sol bir wagtda yerli hünärmendler süwseler taýýar harit bolýança isle azabyň hem çekilýändigini aýdýarlar. Bu türkseleri şoğda bitiyor. Türkmen kavminde bitiyor. Bu kurşuğa miyo duay puay vermeden. Her kança köş etmeden bu zat bolup duran yok bitiriyor. Türkmenlerde bitiliyor bu denga. Ana su vermeli oluyor, köt vermeli oluyor, hem zatlar vermeli oluyor mu? Bu timle böyle bitirmeli oluyor. Bunu hiç kim bitiremeliyor Türkmenlerden başka. Var soğanla o da nereden geliyor kadi hayran kalıyor bu zatlara. O rakam az bir mekam nämetmede boluyor zatlar. Bu arlykda Mazar-ı Şerif'iň bazarynda suwda gyzyşyp, paýsat Kabyldan gelen söwdegärleriň biri türkmen süwselikleriniň uly mukdaryny satyn almak barada yerli hünärmendleri bilen lalaşjak bolýar. Ha, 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 ha,